Ikilenji bölek Ismail Ahun Subhanyň Jawabiýasyndan. Bu bölekde-de esli mowzusy şu muhterem musulman doganymyzyň eden biedebileriniň hakynda. Nahmedu we nusalli ala rasulihil kerim. Murad evveliki ikilenji jelesede şu musulman doganymyzyň şu jawap bermekliginde alyp gelýän sürgüniniň hakynda men ýani bir beter bir geň galdym ýani. Bu garaçyň agzyndan eşidilýän gürrüň däl. Garaçyň bir barak hem bir ahun bilen bir molla bilen kepleşende şyň agzyna alan zatlary alýan zady däl. Bir-de şu wagt hem ahun mollaň agzyndan şu form gürrüňler bar, başga bir ahun mollaň hakynda eşidemzok dogrusy. Awalan aptada Ýaňky awal başda Mufti Merdaniýe bally diýmekligiň hakynda. Türkmeniň edebiýatyndan her kimiň habary bolsa, şuny bilýär ki, kişi özünden kiçijige bally diýilýär. Özünden ulakana aga diýersiň, daýy diýersiň, hulasa tagsyr diýersiň, hulasa sen özünden ulakany bir ähli ilmiň arasynda bally diýilip tutulmaýar. Mufti Merdaniň sal tewellüdi hezar siz penja penç. Bu ahun agaňky şesseçar, arada 9 ýyl bar. Özünden 9 ýaş ulakan adam, bu da täze sakgally täze agaryp barygly. Şyňy gelip bally diýmeklik bu da şuny dogrusy nahaýatam bir tahkir düşündik. Şaýt diýip bendäň ýüreginde bir ýürek ýürek awyp ba aýtýan bolsun, muhabbet direkde aýtýan bolsun. Ýöne türkmen ilde edebiýat türkmeninden habarly adam Gelipdi özünden 9 ýaş ulakan adama hiç wagtda musulman doganlar bar, bally diýip aýtmaýar ýani. Ondan soramda ştady gelip bar hem birsi elfazlary istimal etmekdik. Ol bir adam ki Mufti Merdanyň ustady diýip aýtýar. Awal awada şuň özi bir ýalňyş gürrüň. We belki men näme diýin ahym? Ýalan diýip aýdaýyn. Dogry gürrüň däl. Mufti Merdani ahunçylygyna çenli belki muftiçilik alýança türkmen sährada men bir sagatda hiç kimden ders alamak diýdi. Men şahsan şoň özünden soradym. Men indi ýalançy bolmaýyn diýdim. Men bir sagatda men türkmen sährada men birinden ders alamak diýdi. Otam sen gelipdi barahym şu falany sen ussadyň diýmekligiň. Sen arkanda dur diýmekligiň. Hop bir sen arkanda durmaklygynyň irady barmy? Seň ussadyň bolsa, seň ussadyň seň arkaňda durmasa, ol ussatlyga ýaramaýar kim o? Ikilenji, sen şu ussat diýip, Müfti Merdani arkaňda dur diýip aýtmaklygyň we şu bir elfaz istemal etmekligiň, nauzubilla, o seň arbabyň, o heleý ýalak, syçan ýalak, Munafyk ýalak diýip sen şo bir dogry Kurany sünnete başardygyna görä ýaşajak bolup beren adam alyma gelip sen şeý diýmekligiň musulman doganym biziň düşünişimize görä hakkani ulamalar iki hak aýtýarlar şolaň gelipde hak aýtmaklygyň mukabylynda şu form ehanet etmeklik şu ynsany imandan nikadan çykarýan zat dost sen näme şu bir bagan bir başga bir alymyň mukabylynda aýdylmaly kepmişi Heleý ýalak diýilýän kep, syçan ýalak diýilýän kep, munafyk diýilýänler kep. Arbabyň diýmeklik bu şu bir nahaýaty biedebi. Kesen gelipdi bar ahim şuny. Mufti Merdanyň ussady, halyňky ussada-da de, ussada bolanda aýby ýok. Ussat bolup arkada duran aýby ýok. Ussat bolup sen bir barahym şägirdini öe oturyp, bar sen jogap ber diýeniň aýby ýok. Şular barahym yslamda, dinde, diýanatda, orfa jamada hiç bir irat bilmeýän zatlar. Halyňky seň aýdanyň hakykatada ýok. Gelip sen şu borum barahym şu ussady muhterem hakynda şu elfazy istemal etmekde musulman dogan bi seniň imanyňy hewara bir hatar oklan zat ýeri. Sen şuň hakynda çyndan bir fikir etmek boljak ýani. Biz-de tagsyrylara jogap bermeýän-de. Şaýat men ýaşlyk edip bir 1001 ýerde şaýat men bir gataňrak keplän bolaýyn. Emma men umumy suratynda tagsyrylaryň adyny ussasy tutsamdak, tagsyryly tutsamdak, hormatlysy tutsamdak, şu hemişe sylag hormat bilen aýdyp berşimiz. Biz indi olara bize wehhabi diýip dur, sünnet okaýan bila, pygamber baraka öz elindäki esasy ýalak bilenak, bir dini baraka pula satan, mezhebi pula satan, türkmeniň bäş öýüni ýykjak bolup beren, Buharaň öýüni ýoluny ýykan, Şuňa men sadaka iýmeýän, sadaka haram diýen 1001 däne töhmet urup, şeýle bir teleke-teleke elfazlary ýehudi diýip duran ma içinde. Muň agydasy dogry däl diýip duran ma. Biz onda da şular şyga da biz ehanet etsele-de, biz hormatly ussat, hormatly tagsyr diýip adyny tutýarys. Biz şu bir ba ehtiram berhut edemizde-de, ýene-de barahym bize narahat bolup bererler başy, ama Allah onuň şu ulakan tagsyrynyň adyny tutýar diýip. Olaň at tutýarlar, olar görmäpdirler, görseler-de ony basyr-basyr salýarlar nagadarlar. Indi sen gelip ştada. ussatlaryň mukabylynda, ahullaryň mukabylynda, ahullaryň mukabylynda sen şu form elfaz istemal etmekligiň hakynda millet näme gyzawet eder, milletiň özüne galypdyr. Ol onda dost oglan aýtýar, gijäň bir wagtynda diýýär, sagat on ikiden soňra oturyp diýýär, Şindi seni muhteremiň Ysmaýyl ahun Sopanyň bu gürrüňine gulak asdyk diýýär, özi öz adamlaryňyzdan, siziň öz toparlaryňyzdan, siziňki hak diýip beren adamlar, eý-waý muň agzynyň ajylygyny, awulygyny we muň nagadar bir biedepligini diýip diýýär, şeýdip diýýär, garaçy adamlar şoňa diýýär, turup gitdiler diýýär. Bu näjür adamdy? Sen jogap-da berjek bolsaň bir ehtiramy bar, sylagy bar wallahi. Ondan soňra bu tada gelip Mufti Merdanyň hakynda Hiç çüýçe bolýaňyz diýe. Şu bir istemal etmek kelimemiş. Akmak diýip du. Nauzubilla. Wujudu kel adam ba ýoklugy bir diýip du. Bula diýe nadan diýip du nauzubilla. Bula saman atlap at gazanan bula. Sen patyşah zalym ade, alymy fasyk dede, sufi jahil dede diýip du. Sen üçüsinden ýogrup diýe, saňa diýe bir nimçe molla diýmeklik diýe. O tarapdan da muňa ahun diýip du. Öz elfazlarda bar ahim bir-birini istemal edýän mutazat. O şu forum sen ýani istemal etmeklik musulman dogan ol merdimiň özi ýani şu hakynda inşallah taala hetmen gyzabat ederler. Mufti Merdani kemçiliksiz adam bolmar, kim baki kemçiliksiz bolsun. Biziň hemmejigimiz kemçilik bar. Ýani Mufti Merdani men tanýan, ilmi taýdan. Men şu munazaratda zatlarda men haýsy bir ýerde Bir zadyň barlygyny bilýän ýöne şoň ybaratyny bir ýerde men görüp geçipden tapmasam, men Mufti Merdanyny tapyşym ýa şony eglemejek maňa tapyp berýär. Men gözüm bilen gören zatlar Mufti Merdanydan. Men şu aý şeýle Mufti Merdanydan diýanatynda zadynda, dostlugynda, adamçylygynda men şu aý ikilik göremek dogrusy. Şeýle eliň aýasy ýalak, dogry bir tebigat haşarrak, gaharjaňrak. Emma men şu wagt şol adamdan ikilik göremek dogrusy. Öz zindigi şahsyýeti özüne baglaşykly gürrüň. Öz zindigide kim bar ki kemçiliksiz bolsun? Emma Mufti Merdani sen aýtýan adamyň däl. Mufti Merdani biz goşda biz bolamyzda şu zada bir Mufti Halid bar. Bir de Mufti Barahim ýa Zekeriýa Hafizullah ussatlarymyz bar. Mufti Salis bolup, Mufti Merdani şo adam bir ýyl gyzawatda turdy. Gyzawaty iň kökde adamyň birisi. Är-heleý urşanda dawa bolup gelende, hemmesiniň öňünde Mufti Merdanydy. We nahaýatan şony behden suratda feýsel edip berýär. Şondan aňyrda ökde adam şu zada ýok. Mufti Şah Salise goşt ki fetwa hop ahyrda hop fetwa ýazylýar ahyr imza bolmaly aňa. Mufti Ebel imza etýär, Mufti Dowam imza etýär, Mufti Sewon da şuňa imza etmeli şu zada. Şu borum sylagly, hormatly diýen. Sen gelip-de barahym bu suratynda gelip oňa barahym ehanet etmekdigiň. Şu wagt ýa munazere şefaatda-da munazereden men boldum gapdalynda Mufti Merdani ýüz ak bolsaň ulakan heýkelli gara sellesi bilen oturdy. Menä gyýkçy edip munazere etdim, emma nihaýatdan şo Hudaýyň bendesi şu gürrüňi kesip berdi. Bu millet meň gürrüňden beter şoň gürrüňini düşündi. Ýüzi ak bolsansoň, sen hem gelip muňa barahym bi Sen hiç kim ezir ilmi kabul edenak, ahlagy taýdan kabul edenak diýip, sen gelip şahsyýeti oň ijtimaýyny ýere urmakdan musulman dogan muny gaty bir ýalňyş ýani. Ýani bagan men heýran ýani sen ahun adam bolup, sen maňa jogap berjek muň bir ehtiram bilen, sylag bilen, hormat bilen. Ha, sen gelip jogap bermeli. Muňa biz ýa başda aýtdym, asla gelip oturyşmaly. Oturyşman sen teýýar däl, biz teýýar. 1001 däne bahana getirýäň özüňden. Hop sen oturyşman teýýar däl dämi sen jogap berjekde müşkil ýok musulman dogan. Sen ehtiram bilen sylag bilen jogap ber sen şoňa. Aýa bagan şey edilmeli işmi? Arkanda sen ustadyň bar diýip, palan bar diýip, bir adam eken sen Mufti Merdani şondan bir daýgy da ders alamak, bir sagat da ders alamak diýdi. A sen malahym şondan malahym men şu an ders alamak diýdi. Äslen şu urlan CD kesegiň mukabylynda urdylar. Wallahi ýerinde sen şu Mufti Merdanyň ussat diýip duran adamyň şyň hakyna täýidi ýok. Kibarak Mufti Merdan şuň vursun, ondan ejazat alynanak, ondan habar da alynanak. Ha, oňa etjek diýip barak aýdylanak dem. Kibarak biz hamana sen ejazat berseň şuň vurjak. O her kimde biz tebigatymyz fark etýär bir-birinden. Ussat diýip sen şuň ussat diýip adyny tutýardyň. Ol äslen bu jire barak hem zatlar kän töýüp batanak. Sen gelip ony şuň hakyna goşmaklygyň Muny gaty bir ýalňyş diýen. Hop. Baraýyn inşallah indiki gür bölek gürrüňlere. Allah Taala towfik berse men şu musulman doganymyň eden ýalňyşlaryny bir şu forma başardym düşündirjek ýani. Bir ýol däl musulman dogan sen alyp barýan zadyň bir ýol däl sen jogap bermeli bolsa bir tertip däl diýen. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.